Довольны, Альянов, Воян, Dinglerde ikinci Onun köp adamlar dedi, mesela Instagram'da başka keylik, joy durmuşda başka keylik, TikTok'ta da başka, joy durmuşda da başka. Şonu oňartyň özüň hakyky durmuşda näil bolsaňyz, şonu karşıdaky adamy görüp koydum. Şonu has köp da berýär direkýär, şonu has köp unamalýar. Aykan, bu çibeti zabılay. Bütün dünyadan çıkarım. Наруль назад. У нас там еще, короче, дофигища. Kontroller aydın. Каждый возьмите, пожалуйста, свой кусочек успеха и вперед в 2025 год! What a wonderful world. Oh, yeah. Десятилетия, да, в честь наступающего нового успеха. Мы с цивилизацию.
bir kampaniýanyň 10 ýyllyk bilen tüý sürekden gutlaýan, yetip gelýän täze ýyl bayramçylygyň hemmemiz üçin düşümli ýyl bolsun, geljek ýyllarda ýokary sürüşüklere